Salam mehriban izleşler, kadırlı dostlar. Ne çay bäri, sizin hyzmatyňyzda bolmak nesip etmedi käbir kynçylyklar sebäpli. Dün 21 fevral halkary ene dili günni. Şonu öňkü ýaly şol Instagramdan bir goşgy bir zat okapda bir ene dil bardy, bir zatlar aýdadym geldi ýöne. Oňartmady. Şonu Instagram'dan etip bilmedim, bugün etip bilmedim. Soňunda ýazyndan şu telefonumla bir şeýle video çekip şonu ataýyn diýip giyjirägem bolsa, giyiş saatlarda şoňa karar berdim. Ay giyişde bolsa hiçden ýagşydyr diýdim de. Atalarıma aýtýan hiçden ýene giyiş ýagşy. Şol üçin bir gün geçenem bolsa häzir mon täsir dowam etýändir. Halkary ene diliňiz gutly bolsun. Aýratynam türkmen dilimiz hemişelik ýaşasyn. Türkmen dilimiz hiç unutulmasyn. Aýratynam şonu çağalarymyza öwredeýliň. Çağalarymyz näme okujaýlarda okumaga haklary ýok. Onu näme şöyle öýlerimizde öwretmeli ýa-da öz şair ýazylarymyz çağalara goşgy ýazyp şolary okap öwretmeli. Garaz öz ene dilimizi çağalarymyz bir hili öwretmeli. Bu günlerde hemişelik dowam etmez. Zaman gelir wagtynda. Gaty uzak zamanly däl, ýakyn zamanlarda inşallah. Döwür aýlanar da bize de ene dilimizde okumagy hak tanılar. Men özüm de şol ýerden bäri şol çağalykdan diýen ýaly yetkinjeliklik diýäýin, nowjawany bolýar. Aslında men başta çağalara goşýarlardım. Onam çağalar gatga öwrerdi. Şo wagtlarda şol 17, 18, 20 ýaşlarymyzda bolaýsa gerek. Köýke çykdyp, andy kellip, hikaýeli goşgylar bolýardy. Şolary ýazýardym, olam bir täniz suratda, täniz bolanda bir çağalar gülese gelýärdi. Şonu gowy diňlerdiler. Şo wagtda bir radio da çykarpdy, bir navar kaset de çykarpdym. Sonra o kasete gitti. Sonra men özüm Türkiýe göçmeli boldum bu majaralardan sonra. Ol çağalary ýazan depterim, goşgym, onam tapyp bilmedik. Näme aýtýan dogullara atlara şonu gözeşdirýär tapan oklarda. Olaram iyi yerden beri yazılan goşgylar, aýratynam çağalar, şeýle gaty gynanlardy meni. Ýöner azak tene elimde bady, onam bir wagtda şol Sehra neşriýetinde bir çağalar üçin ýörüýte bir 4 sahypalyk çağalar goşgysyny çap edipdim. Ay 20 ýylyna gowy 20 ýyl medende bolan kadýan. Şonu Tehran içine koyup 4 sahypany muğutçuk ýaýratdykda şu öýlere gitsin çağalara şu goşgylar okusurlar ýene atalar diýip şonu niýet bilen. Diňe şolar bar elimde. Indi ýan-ýakynna dogulan birden onu başga zat gözläp barşyna şoň üzünden barýarlar da goşgylar tapýarlar, çykarýarlar. Onu maňa aýtdylar, men ýiberdim, gaty begendim dogrusu şu goşgylar. Bir sana diýaýmasaň %99 ba elime gowuşdy. Olaram nesip bolsa ýakyn wagtda çağalar üçin çap eder. Hawa diliň üstünden barýarsa, dil çağalara öwretmeli. Çağalara öwretjek bolsam enatalar özleri de dili öwrenmeli. Yani enatan öz dili gowy bilmese çağasına da öwretip bilmeýärdi. Şol üçin türkmençe gürleşseler hem ýarty farsçadyr sözlerim. Ýa-ki hem öz şol düýünden kesip diller türkmençe atyp goýberipdir, farsça gürleşipdir onam bar. Biziň dilimiz gaty baýdyr, özü bir hazynadyr, şonu unutmaly. Baryp näçe müň ýyllyk kökü bolan bir dille. In bärsinden ýa-ni 1000 ýyl öň diýen 1000 ýyl aýdy otyn bär diýip da.
1000 ýyllyk tarihi olan bir sözlügi bar. 1000 ýyldan gowrak öň Mahmud Kaşgarly şol sözlüginde ýazýar oturup. Yani şeýle bir şo wagtda sözlük ýazmak kiçi zat däl. Her bir dilde yok. Şu dilin aňlarsaň baýlygyny görkezýär. Şo wagtda da alymlaryň ýaşandygyny görkezýär. Edil şu wagtyň özünde de dünýäde 300 milyondan köp adam bizim dilimizde urlaşýar. Türki dillerden arap bolýar da. Türkmençe diýip şolaň bir lehçesi diýen ýani. Muňun içinde Kırgızça bar, Kazakça bar, Tatarça bar, Uýgur bar. O Çin'in Uýgurundan tut da başlap gel Kazakistan, Kırgızstan, Türkmenistan, Azerbaycan, Türkiye çeli devam etip gelýär da. Gaty bir ulu jografiýaň dili bizim gürleşýänmiz. Şol üçin bizim dilimiz Türki dillerin bir hökmüne gitmeye. Aýratynam şu wagt Türkmenistanla bir dilin resmi dili, şu bir döwletin resmi dili. Ýöne biz gorkudýan zat biz dilimiz gitmedi, biz yitip giderdi. Şu gorky. Demek Türkmen Tehrada ýaşaýan 2-3 milyon Türkmenler şolar eger öz dilini goramasa Türkmençilik şo ýerde yitip gitdi, biz yitip gidýäs. O dil ýaşaýar, ýöne başga ýerde ýaşaýar. Şol üçin biz gitmeliler, gitmejek boldy dilimizi öwrenmeli, çağalarda öwretmeli, gadryny bilmeli, nesip bolsa geljekde şo dilde de okutmaly. Ine şol halkara dil günüdi, dün 21 fevral, bugün hem 22. Şoň munasybat üçin biraz şeýle duýgularym aýdaýyn diýdim, bir de goşgy size okap bereýin diýdim. Goşgyny men çağalara ýazypdym dogry. Çağalara türkmen dili, gysgaça şo dilimiz hakkında şonu okap bereýin. Belki de ne şu wagt dinläwti kaňyz, biraz çağalaňyzda ýanyňyzda oturdup dinleseňiz, bolam men begendirir elbette. Goşgy bolsa şeýle. Cüp edip cücecikler aýdym aýtýar öz diline. Cik edip serçecikler aýdym aýtýar öz diline. Şıldır duru çeşme öz diline sayrap gelýär. Gargalaram qaq edip şahalara yayrap gelýär. Wasp etmäge kızıl güli öz dili var bilbilinle. Goşgy ýazjak, aýdym aýtjak. Menem indi öz dilimle. Ine çağalara. Ýöne şu ýerde bir adam aýdyp geçesim gelýär. Her dille özüni öýrüte bir sözler var, kelimeler var. Türkmençede de şeýle özüne has bir sözler var. Kuşlaryň, haýwanlaryň, çeşmeň bir sesiniň özüne göre ulanylýan sözler. Misal üçin Farsçada ýanky cüce. Şoňa da cik diýe kuşunka da cik diýerler da. Biziň türkmençemde şonu ýaly däl. Cücecik bolsa cüp edip cücecikler. Emma serçe kuş bolsa cik gelýär otady. Cik edip serçecikler. Cüp edip cücecikler aýdym aýtýar öz diline. Cik edip serçecikler aýdym aýtýar öz diline. Çeşmeň öz sesi var. Mesela Farsçada şor konan diýilýär da. Türkmençede şıldır duru çeşme öz diline sayrap gelýär. Gargalan sesine näme? Farsçada gar konan diýilýär da. Türkmençede qaq. Gargalaram qaq edip şahalara yayrap gelýär. Şıldır duru çeşme öz diline sayrap gelýär. Gargalaram qaq edip şahalara yayrap gelýär. Wasp etmäge kızıl güli öz dili var bilbilinle. Goşgy ýazjak, aýdym aýtjak. Menem inni öz dilimle.
Her kim öz dilini, öz duygularını gowy ýerine ýetirip bilýär. Öz dilini gowy düşünüp bilýär, gowy düşünüp bilýär. Gowy bağlantı kurup bilýär. Şaýat ýan adamdy ilmla kabul etýär, subut etýär. Şaýat ýan adamdy halkara UNESCO guramasy da tasdikleýär. Şol üçin Birleşen Milletlerde her bir halkyň öz dilini okuma hakkı var diýip ýazylýar. Ýöne gynantagam basgyjy rejimler, başga milletleri ýok etmäge uğraşan hakimiýetler başarsalar haşgalan dillerini ellerinden aljak, milletini ýok etjek, dil gidenden sonra bir millet ýok bolup gitýär diýmekdir. Şol üçin biz ýaşaýlyň, dilimizi goraýlyň, oku jaýlarda bize öwretmeselerde, goşgy, kitap, zat balyp alaýlyň, aladan öwreneliň, çağlarymyzy da öwretjek bolaýlyň. Sebäbi biziň türkmen sehrada ýaşamagymyz dilimiziň ýaşamagyna baglydyr. Gelejegimiz de şoňa bagly. Dilimizi gorars, ýaşars. Ýakyn wagtlarda inşallah demokratik rejimlerde bolar. Türkmen dilini hem okudulanyp görärs. İnşallah. Ine bugünkü berjek görüňüm şu. Dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Nesip bolsa bu Instagramda şol kynçylyk çözüp bilsem, şeýle janly videoda goýjak bolarym ondan meýlek. Häzir bolmady. Bolýa sag bolun men dinleýäniňiz üçin. Sag bolun.